Türkmenistanda kärenetçilerin döwlet bilen baglaşylan şertname esasında öndürýän palta hasylynyň töweregindäki mejburi çäreler ýylyň ýylyna saklanyp galýar. Şunlar Lewap welaýatynyň Dargana etrafynda mektep molimlary gowy çürtmek işlerine mejburi çekilýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy welaýatdan maglumat berýär. Habarçymyzyň sözlerine görä bu işlere Dargana tanyň Halkawat owasyndaky 31-nji, 33-nji, 38-nji we 41-nji mektepleriň şeýlede Lewap we Hojalyk daýhan birleşiklerindäki 11-nji, 15-nji, 16-njy we 18-nji mektepleriň tas ähli molimy çekilýär. Molimleri günde gowça çürtmäge ekidýärler. Munuň üçin molimlere hiç hili goşmaça hak tölenmeýär diýip efirde adynyň tutulmalygyny soran Darganataly molimleriň biri habarçymyza gürrüň berdi. Bu mejburi çäreler geçen hepdäniň başynda mektep molimleri Tomusko Zähmet din jalşylaryny tamamlap gaýtadan işe çykan wagty ýola goýuldy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan molimleriň aýtmagyna görä, çürtüm işlerine gatnaşmagy reddedýän bilim işgärlerine geçen ýyllarda bolşýaly işden çykaryljak barada haýbat atylýar. Türkmenistanda östürilip ýetişdirilýän gowça ekininiň çürtüm işlerine iýulyň ahirlerinde, awgustyň başlarynda girişilýär. Howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusa çenli ýetýän şu günlerde molimler irden saat 8-den akşam saat 8-e çenli 12 saat günüň aşagynda gowça çürtmeli bolýarlar. Habarçymyzyň sözlerine görä bu işlere saglyk ýagdaýy el bermeýän gartaşan ýa-da ýarawsyz molimler özleriniň ornuna hakyna tutma işçi goý berýärler. Hakyna tutulan işçiniň her gününe 25-35 manat hak bermeli. Biz muny öz aýlygymyzdan töleýäris diýip molim belledi. Şol bir wagtda ol ykdysady kynçylyklar, badarlardaky gymmatçylyk sebäpli köp molimiň bu puly tölemäge maddi mümkinçiliginiň ýokdugyny hem aýtdy. Şol sebäpli saglyk ýagdaýy el bermeýän käbir molimler özleriniň ornuna ogluny ýa-da gyzyny çürtüm işlerine iýerýärler. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurdun bilim ministrliginden we Darganata etrap häkimliginden şeýlede agdalan mekteplerden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Soňky ýyllarda häkimetler ýurdun paýta önümçiliginde raýatlaryň mejburi zähmetinden peýdalanmak işlerini paýtanyň ýygylýan döwründen has öňe, gowça çürtmek döwrüne çenli öňe süýşürdiler. Häkimetler indi tapgyr 3-nji ýyl büdjet işgärleriniň mejburi zähmetiniň hasabyna amal edilýän bu işler üçin edara kärhanalaryň işgärlerinden pul hem çöpleýärler. Bu aralykda Lewapda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Darganataly molimler geçen ýyldaky ýaly şu ýyly hem orta mektepleriň ýokary sınıf okuwçylaryny mejburi paýta ýygyna çekmegiň göz tutulýandygyny aýtdylar. Sentýabrda mektepleriň açylmagy bilen ýokary sınıf okuwçylary paýta ýygyna gatnaşdyrmak planlaşdyrylýar. Bu barada gürrüň edilýär diýip Darganataly molim aýtdy. Geçen ýyllarda Adatlyk Türkmenistanda büdjet edaralarynyň işgärleriniň çağırış boýunça harby guldukçylaryň we orta mektepleriň okuwçylarynyň mejburi paýta ýygyna çekilendigini habar berdi. Halkara hukuk toparlary Türkmenistanyň paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmagyny ýyllar boýu tanqidlap gelýär. Şu ýylyň martynda Düýbi Britaniýada ýerleşýän Etika Söwda başlanıcı garaşsyz guramasy global moda markalaryny Türkmenistandan paýta almagy besetmäge çağırdy. Bu ýyl Türkmenistan boýunça 620 000 hektar meýdandan 1 250 000 tonna paýta hasylyny ýygnamak göz öňünde tutulýar.